Salam, biz sizi e-bilim platformasından hoş gördük. Bu gedekki hödürlejek video sapaklanmady biz gelin ýylanmady üçin niýetledik. Mehriban gelin ýylar. Egerde siziň el işlerini öwrenmek islegiňiz bar bolsa, onu biziň hödürleýän öwredici sapaklanmadan peýdalanyp bilersiňiz. Bu sapaklamada biz size örüm örmek hünäriniň inçe sırlaryny öwrederiz. Size hödürleýän örümçilik sapaklamadyň birinji kursunda biz size örüm örmegiň başlangyç endiklerini öwredipdik. Inneki ikinji kursumuzda bolsa biz size has çylşyrymly hereketleriň üstü bilen owadan gelşikli naşlar örmegi öwrederiz. Biziň video sapaklamada seredip siz geljekde dürlü görnüşli owadan eýin eşikleri örüp bilersiňiz. Onu näme? Mehriban gelin ýylar. Biz size örüm öwredýän sapaklamanyň ikinji kursuna garaşýar.